Salam vatandaşlar. Salam yerden kardeşimiz. Hoş geldiniz. Birinci gepimiz terör toparın halkın içindeki ayakları. Ayaklar e, halka peydası, ziyanı, ne için peydası var, ne için ziyanı var. Şu hakkında. Öyle esenlikler yurttaşlar. Sağlıklı umida devam. İşte terör toparın halkın içindeki ayakları. Bu arada azıcık birleştirdim da kimler var. Girer son içine kimler takla otur. Şimdi şöyle neme var da yani halkın içindeki halk ile iç içe girişip işleşip görün nemeler var yine ekranda çıktı mollalar var. Her ovanın ya bir şehrin öz mollası var da pululan içinde gezen hizmet eden diyeli mollalar var. Halkın arasında gelip gören nemeler mollalar var. Şimdi başçılar da şimdi bulaşı mollalar diyecek son gençliğin arçınları, şunun işlerleri o uçaskoy yani mentler şu mentler bilen işleşen adamlar gayişnikler var. Şu gayişnikler bilen işleşen taksistler vardır. Son işte yazıştırdım. Onun nemede bilim ministerliği değişiklikler var. İçinde şu hayatı mekhamaya bilen işleşen ya hayatı mentler bilen işleşen men polisiye bilen. Molumlar var bilen içinde zavuşlar var, direktörler var. Şimdi şuların da halkın içinde ne hildi var deyin bir iki sort bunlar. İki görünüşünde de birisi bir mulayim her bir adamın dilini tapıp turan vardır. O severin içinde de şonun altı var. Nemelenğim içinde yani bilim ministerliğinde de molumlan içinden son bulan eşek görünüşü ama ağdırılıp yenedip görenler vardır halka. Güç görkezip azıcık 5-3 anırtında vardır. Yani gücün üstünden nemesini saklayan da avtoritetli sen bolar mı bolmaz mı? Şonun yani. Indi şular şu terör toparın nemeler şular verelim. Ayakları. 40 ayakları. Gösgönüş ayak. Hava. Indi bular nahil adamlar. Bular köplenç ulanyalar köprak biliverdi mi köprak işin içine gir verdi mi ayrılayalar da başka derene adam saylap tuğlu. Ondan indi halk indi yurdun daşına çıkan halka yurdun içinde var düşünen uçkuna karşı oturan adamlar var yani. Şular tanak koysa yankı adamları uçunun önüne alacaklarım şulardır yani. Näýleýärdi da alıp bilir. Ben öz düşünüşüm de indi birisi çıkar Beytmen oğlanlar gaýrlar tohumy bilen ýok ederler inen ataňyza çaga balaňyza nefsiňizi aran okma diýip näme sesine bat berer öz awraýyn ulanjak bolar awtoritet diýerler da bulan içinde ýymşaklar amma ana bugün gowalar erte gowalar meseleňe çözüljek ana suw bilen suwumdan geler yerede yerlerim halka verilecektir. Ana kömek edilecektir. Owadan sözlerim çıkar. Ondan yine terör toparın ulanjaklar. Enatalar käbir jahir enatalarym bolýar da yani güýje hyzmat edip bilýän awtomatiski yani ýaraňjanglyk edip bilýän. Olar düşünüp etdiýärmi, düşünmän etjek bolýan bu hareketi. Bularym halkyň öňüne çykmagy mümkin. Şimdi halkın son yankaları dinläp durmaly däm kaldy ýa-da. Özleri bir karar almaly da şolary. Şolar barada olar dinlemelimi? Olar korkudan da korkmalymy? Ya ýumşak söz aýdan da ganmalymy şoňa? Yani aldanmalymy? Şu halkyň gözi şuňa hata neme çıkarsa da
Edilmeň pikir meşolar diňläp oturmaly. Däl göni üstünden ýörak geçmeli, kerçenmelimi? Ya ýere sok geçmelimi? Ya molotof atmalymy üstüne? Bilip etsin, bilmän etsin şol köpçüligiň ýagny esasan hem geleceğin, Türkmenistan'ın geleceğinin yolunu saklayan ene ayaklar da aslında. Halkın düşüncesi ütkep, halkın düşüncesi ütkep, ayaklanıp, hakkını sorap başlayan vakti kimlerden soramalı? Yine mesela ben özümden misal alayım. Başta çıkan vaktlarımız mitinglara, şu yola çıkan vaktimiz, mitingler, protestler çıkan vaktlarımız Gurbanguly gün bol, diktatör gün bol dep nämet etdik. Plakatlar bilen çıkarttık. Sonra okudum, araştırdım, dinledim, analiz ettim. Sonra bildim ki bunun bilen hiç nemesi yok. Bu oturulup koyulan kukla. Bunların yine şu sizin yan aytışınız yalı ayakları var. Benim düşüncem boyunca şu ayaklardan başlamalı diye düşünüyorum. Sizin düşünceniz, fikriniz ne şu hakkında? Ya Gurbanguly'nun hiçbir nemesi yok bir yerde. Ol yankı ayaklar vardır, agdak geçen ayaklanma. Şolaryň üstü bilen ol Gurbanguly bolup otyrda otayda. Ya endi serdarmy şu atkyň ady. Özüň prezident dip elan edenler vardır. Oňa şu yerli halky, şu yerli öz näme diýerler? Öz tadyrlar bilen awlaýarlar da. Oňa Stayda häzirden başlap halk şolary içkin tanap otursa ýa olaň içinde şol halkyň informasiýasyny berýän hem şolar terör topara ýetirýän hem şolar. Kimiň niýeti nähili, kim nähili düşünjede gezýär. Oňa halkam waş nimetmeli tanap belleşdirip goýmaly. Şol belli günüň gawat gelende şolar bilen ýagny ayaklar bilen ýokarynyň arasyny kesmeli da. Oňa nähilerde kesip biler ol. Birine ýumşak tarap bolar. Girer ýolunyň aşagyna birine gatyrak tarap bolar. Şeýdip soňky etjek bolýan nähil dedim ýalakalyk etjek bolýan adama meňzeş ýaşaýjylar bardyr. Türkmenistanyň topragyna agram bolup görenler. Ene şolaryň beýlekleňem öňüni kesiler ýaly. Beýlek hem niýet etmez ýaly. Birine gatyrak taramaly, birine ýumşagyrak taramaly. Ony şowat halkyň özi nemeder, ölçer, biçer ýagdaýyny getirer. Ene esas şolara neme provokasiýa da çıkıp biler. Ben 2 minutda neme sesimi yapayım. Eşdilen kat eşdilen noktam şonuň ýaly da yeni bir reda gaýtmasaňyz eşdilmedi. Halk näçe soranmaly bulardan, ayaklardan? Terör toparyn ayaklarından. Edil şoňuna gawat gelse biriniň kızgynyrak kellesine gawat geler, biriniň kızgynyrak eline gawat geler, biriniň gatyrak aýagyna gawat geler. Ol elde de ol elem näme ýagam tutup biler, molotowum tutup biler. Eline bir ýarag diýip özüni indi halk şu taýda şöyle orta çıkan ýagdaýynda ýarag alan nokta eline goraw esbabyny alýar eline. Goraw esbabydyr. Bugun näme daýan ýagdaýynda indi de ol haklydyr. Olaryň ýazan konstitusiýasynda da ýazýar aşaw. Bir näçeçik sesi bilen. Egemenlik halkyň kadar diýip, türkçe aýdanda. Doğru. Şonuň ýaly Kanun yok, devlette kanunsuzluk edip bilen. Indi bir näme bar da men öýe düşünşüm bar, karşyňdaky seniň hereketiň karşyňdakyga görärek bolmaly diýip düşünýän da. Tam bozup bile de kanunu. Kanun yok aslında. Aslında kararda kanun yok. Ene milyonlap halkymyz daşynda, müňlep çağılanmaz içinde enesi, atası köpüň aktygy çoğulugy bolup ketdi.
şolaryň nemesi çıkmala bir yerden, agasy çıkmala. Şolar sebäpler şolaryň aýry bolup görmegine, ýa-da biz halkyň sesinde aýdyldy, trilyonlap mümkinçiligimiz bar. Biz näme üçin başga ýerde meteoramy depkil edip işläp görmeli, ýurtdan çykyp. Ýene-de öz ýurdumyza ýurdum diýmän Türkmenistan diýip ýüzlenýär. Görýärmi? Tinet gördüňmi soň? Men öz watanyma, ýurduma Türkmenistan elbetde kagazda geçer el Türkmenistan diýip. Yani Türkmenistan men diýmeli. Men ýurdum diýmeli. Has ýakyn bolmaly. Şoň ýaly olsaň arasynda bilen ulu şäherlerde ýankylar bar. Näme şoň ady? Maýmunlar wadi wadyn. Maýmunlaryň edarasy diýip. Ýüzlenýärler-de halkyň içinde şolara. Özüm sunwatda men işleýän diýip hasap etme. Ýani seýahatçylar bar aslında. Seýahatçylar. O taýda bala git, bu taýda keýgi baýlanyşyp berler. Ýani propaganda işgärleri da. Bularym orta çıkma mümkin. Haýt güç diýilme. Olaram goýmaýarlar da nemedik. Barın, halkyň adamsy da ýa-da barın. Ýence pullaryňyzy öden diýmekler mümkin da bular. Ýani men has türkmençeler wa diýende, ýani işe göýerler bularym. Olarum näme geregini alar şo ýerde çyksalar halkyň öňünden. Bir näçe meclisler şu tribunal hakynda gepleşik näme etdik. O tribunalym men de düşünjäm aýtsam hökman gerekdir. Hökman gerek. Bunça edilen azaplar şu orsu getiren adamlar biziň ýurdumyzda. Orsu saklap bören adamlar. Ýene-de orsu, ýani orsu diýende öz halkynyň gaýnatçylygyna gözümi başga bir ırk üçin öz halkyny, öz watandaşyny, ýurtdaşyny ezip görenler bardyr. Ýani ezmäne dowam etjekler ýani. Özüni hakly hasap edip bulara hökman tribunal bolmalydyr. Doğru. Ben hem düşüncem şu. Tribunal hökman geçirilmeli, lüstrasiýam geçirilmeli şu arada. Buların arasında lüstrasiyadan korkup yürüyorlar, yamanı köp. Çünkü bizden ayağımıza asılışıp duranlar var. Lüstrasiyadan korkanlar için. Hova. Yok, lüstrasiya da hökman gerek. Ol dowam etmeli ödem. Ýekejek hem galmaly däl. Bu bir tarihi, bir hereket da, yani gelecekte de ýaşlanmaly biziň dowamatlarymyz. Nähil ýagdaýda nämeler bolup geçdi, näme sebäp boldy, hemme zat bilmeli, gaýdyp şuratlar gaýtalanmaz, ýaly öňüne alyp durmalylar bar içinde. Şurada suratlaryň arasında şu nämeler bar. Molla Symaklaryň suratlary goýuldy. Dini kullanıp siyasete koşup halkın arasında köp nämeler geçirilýärler. Wagzylar geçip halkın aklını bulaştırýarlar. Şularyň ören gaty boljak. Tribunala näme etjek? Iň başta tribunala çykjak adamlar şular. Çıkarılacak adamlar. Şu Molla Symaklar halkın arasını bozup ýürýärler. Dini kullanıp. Olaryň şol ýan kaçyňdan Molla Symaklarym gaty agyr cinayet işlerini edýärler. Bunyň izi gelmedi kadip edýärler bolýar. Göz açıp yumup arasında bol geçecektir bu. Ondan olaryň oğlu izi vardır, aktyk oğlu, olaryň dowamaty, olaryň durmuş, ýani gelecek nähil boljak. Olam belli däldi. Halkyň nemesine görä da, ýani kızgınlygyna, sowuklugyny saklap bilşini, özüni saklap bilşine bagly. Buların içinde yaş genlenmede, kıyıtlanmada da elini uzatıp görenler vardı. Olara görünsüz şu tayda ellisi olmalıdır. Tribunala yetmez mi kadı deyip fikir ediyen mene? Ağır alacak adamlar köp diye düşünüyorum. Ben de düşünüyorum. Alacak adamlar köp.
Yadınızda bolsa 2000'nji yılların arasında hazır yılı şu yadıma düşen yok. Yadınızda bolsa şu namaz okuyanlar var, Kur'an kitaplar, nemedenler köp izarladılar. Ayal kızlara nemed romalara birenlerem izarlap Vahabiste tüme attılar. Näçe adamlar gitti, yaş olanlar gitti. Şu vaxtlar. İndi bolsa açık hemme yerde imolar bolsun, Instagram bolsun, nerede sosyal medya bolsun hemme yerde paylaşıyorlar. Dünyalı sabıra şükret bize. Näçe gezek bunu aydık üstünden geçtik de yine şunu aydık belleyin dedim. Önler namaz okuyan, Kur'an kitap okuyan Vahabisti. İndi bolsa bugünlüğünde indi nemeye Mekke'ye gidip oranıp dolanıp din adamı bulup halkın arasında hem şunyalı vazlar geçip halkın yani aydışmayalı halkın aklını bulaştırıyanlar da. Owa. Öňe şol dinden şu atky din ulanıp böler da dinden gorkdylar täze. Hökümet şu atky hökümeti priznawat etmedim gadyp bir halk kur iki yaman ýykyn etdi da şol din taraba. Ol bilmedim kimin o dinin aşağında ya aňyrsynda kimin eli bar. Indi bolsa bul şu atky getirip oturan dillerini özleri kontrol edýärler däne saklaýarlar. Özlerine gerek sözler aýtdyrýarlar, özlerine gerek kitaplary terjime etdirýärler. Sawur şükür soňky döwre imolarda da bardyr. Ýazygat diýdi, sawur şükür diýdi, inşallah, maşallah. Ýöne şu imanyň istoriýasynda ýaşlar otyrda ýaş olanlar gaýdylar. Şolaryň nemesiniň pikir etmek, bir düşünje, bir dogry düşünje aly bilmez ýaly öňüne böwet etdiler da. Ondan arada bir men bir kino hudorstwny film ýa çeper film. Şonu synladym da nämet şoňady. Tak näme şol Göktepe uruşy barada gürrüň edýärler bolsa taýda da syn edýän belledim da şonu deptere belledim. 40 näçe sany ýalňyş diýip halka şunyň ýaly görüldi görkenmeldi. Ýalňyş diýip çykaranda atlam boldy. Şu adam depteriň bir ýerinde bolmaly şol. Şu taýda da takdir diýerler. Allahdan gelipdir diýär. Bir yerlerden gelipdir biziň ortlara yeňilmeliň. Zaty şu kinolarda da diýem oturtýarlar da halka. Propaganda edýärler. Kinoların üstü bilen. Şu wagtlary şu halk goýlap olalary, ýaş olalary, namaz okuyan olalary türmeye atan wagtlara Türkmenistan dini bir döwletdi. Doğrumu? Şu wagtda zapret etdiler. Indi bolsa açık hemme ýerde şunyaly dini döwlet dep görkezdiler. Şu wagtlaram dini döwletdi. Şu ýyllardaýam. Indi şöyle bir pikir edip düşünübilişim bar da bir döwlet indi döwlet sözüne arada maýyt geçdik önünde döwlet diýip getipdi burada. Şu bir ýurt dini döwlet bolup bilmez däl mukaddet düşünýände. Ýa ol içinde dine inanjagam, ol ýalňyş düşünje diýip mukaddet düşünýände. İslam dini diýip geçýärdi, dogry. İslam dini diýip geçýärdi. Şu wagtlar İslam diniydi, häzir İslam dini. Şu wagtlar näçe zat edipdiler, häzir bolsa endi açyk näme diýerler. Adamlaryň arasynda özleri getirip sokýarlar şu zatlary. Halkyň içinde. O döwletiň dini bolmaly däldir. Men düşünşüm da ýöne halkyň dini bolup biler. Bir Hristiýan, bir İslam, näme anansa. Teňriçesi olar içinde. Şu dini siyasete goşdunmy, politika şu halkı cahilleştirmek demektir. Cahilleştirmek için siyasete koşuyorlar, dini karıştırıyorlar. Benim düşüncem şu. Şu dinin nämedigini bilmeyen mollalar vardır, ulanmayan mollalar. Yani şolaryň azaby, şolaryň nemesi da näme diýýärdi? Rahmeti. Nähil göz önüme getiren hazır mekteplerde okuçulara goşkuny urup gıynap yatladýarlar ya, yatladýarlar goşkulary zorlap yatlap geldi. Ina şunun ýaly da bu hazırki mollalaram
okuyalar, yaklayalar ama içinde ne düşünce var onu bilmeyeler. O bilen oklar. Hmm. Şonun Gratsa işkenler hakkında birazcık neme durup geçen de şu ama şular bilsin hazır bizler ayda oturanlarımızın yaşadığına devletin gratsa kulluğu da çıktı. Bunlar hem mesela yani tribunala çekilecekler. Köp kendine bilen aydından köp nemede bellek geçti sapara halmıra dayan. Migrasya işleri yurt dışından gelenler için gurama. Doğru mu? İçinden işi bulmalı der mi? İçine karışmalı der. İç siyasete, iç halkın içindeki nemeye karışmalı der. Ama yine bunlar pasport satıyorlar, bilet satıyorlar. Var. Dünyalı migrasya işgalleri aeroportta pul bilen geçir oturanlar var. Yani şuların içinde yürüyen de bunlar. Şuların ne gibi olacak? Hindistan'da şu an devleti tanıyan adamımız vardır Türkmenistan'ın içinde. Şoların hemmesi diyen yani yukarı oku, jaylarını okap, daşar devletlerde ya öz içimizde okan yani özün bilimli deyip hesaplayan ya sen bilimli deyip uğradılan adamlar da bular. Sen bilimli alınmıyor. Ondan öz ediyen iyi işini yani görüp dururlar. Yani içinde düşünüyen hem kendi düşünmeyen hem madır oluyor. Ol gızıklandırmaya da son sen edipsin. Sen şonun içinde sonra razı bolýan şu edilen işlere razı bolup işleyen gözüň ya aile üçün ya bilim ok başka agar iş etmejek bolup barýan sen şu taýyk hersiniň öz nemesi bardyr. Hinde sebäbi. Ondan käbirse şol imperator boljak bolup barýar. Yani güýjüň içinde gelmek üçün. Awraýmyşynda güýçli bolsaň güýjüň içinde gelsin. Bularyň hemmesi tribunala çekilmeli. Şu taýdan soň suud özleri bularyň eden etmişini görerek şonuň aldyma çykarlarmy kaldyanda netice. Yani bardy geçmeli. Tribunaldan geçmeli bardy. Men öz düşünjem şonuň ýaly. İlustrasiya tribunal. Burama ilustrasiyadan geçsek. Yine şöyle Türkmenistan şu surat hakkında ne demek de Türkmenistan öz raýatlaryny daşary yurtlarda goramak diye. Şu surat hakkında ne diyeceksiniz? Daşary näçiler goraýar halkyny? Raýatlarda ýazylan derdi. Vatandaşlar näçili goraýarlar daşary yurtlarda? Nähile goldy uzakda däl ol Ukraina başy görünüp başlady nähile ýagdaýda. Ýekece uçağı iýerdilermi, iýermedilermi? Watan nemet habarlarda da görkezdiler ular. Ondan soň orsetde bularyň ýa-da studentleriň ýagdaýlary. Ondan soň ene ýakyn bärde Türkiýede bolup geçen bar. Ýer titredi o taýda. Görnüň bular hiç ýerde. Ama kimsesizler mezarına alınıyor Türkiye'de mesela İstanbul'da. Neden görüp bu Kalka geldi. Ama Kalka geldi Allah'ın nazarı. Şoňa da ene $1000 mı näme şonam döden oklar. ama $1000. Ya isleyen oklar mı? Hava, isleyen oklar mı? Şunuya halkı eline kara oturdular. Halk berer kümeye derdi. Ya utanmadan ulu devlet diyeler, bay devlet diyeler. Yani $1000 kuluş bir sanı vatandaşına kümeye dikilenler yok. Şunun yalı düşük. Bunları da gelecekte ne etmeli? Tribunal bunu ne bulsun? Indi şolar kömek etmene asıl kömek değil de asıl borcu da halkına çıkmalı. Yurt dışında olan indi bularyň kulluk eden sistemati, halka hizmet eden sistemi değil. Ýokardan diýip özlerinden karar geldi, näme geldi diýip ýokardakylar, ýaşullar şöýdip o bir hili nemeje sözlerle şoňa görä hereket edip duran bular. Buyruk gülen. Buyruk ama. Kulluk etdirýär. Sultanat diýär. Türkleriň bir aýatysy bar,
bikarlyk, sultanlyk diýär. Onu şoňa iki many çykaryp bolýar. Taýda bikar bolanda ýani ölünmedik diýem, sultanlygam ýani isläniň edýän. Ýöne aslynda bu näme diýmek bolýar? Düýpräk beretseň bikar bolanda kär ýok, edýän işi ýok. Bir hili näme ýoly ýok-da, bir ýöremeli ýoly ýok şöyle. Ýöre bikar bolanda. Onuň sultanlyk bolanda da sultan adamym nähil adam bolýar. Ýökedi ýurduň içinde ýa-da bir belli topary bilen, maskalasy bilen, agasy bilen, insi bilen ýani. Isleýän edýär. Ýani isleýän etmek nähil bolýar. Ýalňyşam bolsa, dogram bolsa ýani isleg boýunça ýörýär. Şoň ýaly näme çykýar. Doğru. Şöyle nazikçe şu koyulan suratda aksakallar oturuyor. Bu aksakallar ne işitmeli bize gelecekte? Näme bolacak buların kuybatı mı geleceği? Aksakallarym migrasiýanyň ýandan ýa bilece bararlar. Ya öňüräginden barar, tribunalda o. Bizlerin adımıza, halkın adına karar verip duran bolsa, yani halkın bular aslında karar vermeye de el kaldırıyorlar. Sen düşünsem düşünmesem el kaldırıp duranlar. Bunu adam tribunaly gaty geňeşleýin her biriniň üstünde işler geçmeli mukadiyanda. Tamam, açık etmeli, näme ýurtdaşyndan gelmeli, korrespondent gelýär, jurnalist gelýär, o nerden öz içimiz üçin ýürüýte ýazgylar bolmaly, arkiwa geçmeli, garaz bolşaly bolmaly ýaly etmeli mukadip düşünýärler. Böyle başka koşacak zatınız bolsa, koşsanız bolmasa hem çok uzatmalı. Vatandaşlara kalanlı düşüncelerini, fikirlerini yazsınlar. Bize kısaca şu temanı ortaya çıkardık. Meseleni. Hani yankı yine yatlayını yankı nahilde X dendiyalar. X yani orta çıkmalı bunu ve düşmanlarını halk tanısın deyip aytacak olanda. Galanlardan bana näme? Sadece Gurbangulu dep durmasınlar. Gurbangulu yok. Dünyalı oturdulan bir kukla, onun hiçbir düşüncesi, fikri yok o adamın. Sadece bir yazılanı. Yazılan zaten okuyabilmeyi, o yalnızıyım. Bar şol halka diýan etirilen halkyň içindäki ýanky adamlar da tanak geçen adamlar. Adamım däli ýaşaýjylar, mankurtlar. Bular halka ziyanı köp, faydasından ziyanı köp şu. Sayışınından tutun, taможnyasına çenli, migrasiya işgärleri, polisler, hemme şu nerede näme bolsa hemmesen ýa gaýdyşmaýal gırkayak bular, halkyň üstünde oturan. Halk şuları tanımalı, şuları bilmeli. Şuları gözekçiliğe nämedik bilmeli önünden. Ayıplanan, başlanan vakti ilk başta şulardan başlamalı. Lokmançylardan başlamaly. Hayır, sağ olun onda. Sağ olun sizden geleniniz için. Vatandaşlar güzel düşünceleriniz, fikirleriniz yazılar şu hakkında, şular, meseleler hakkında. Sağ olun böyle geleniniz için. Vatandaşlar sağ olun size.